yumuşacık irini kıstım demekəm, kayttım hoşlaşıp. Yuvaşça ädimläp üýe gelýärkäm, ondan taşlaşıp. Görsem, olam gelýär, men bilen bile. Desteňçe ädýär. Yol boyu öz-özüm pışırdap çala. Diýdim, bu nädýä? Üýde kämem, ýylgyr jyrap edidim. Otyr gaşymda. Uklamakçı bolup, yumaýsam gözüm, şol hal düşümde. Wagty bir wagty ýok. Gitmez täk goýup, ona ýok çäre. Meni yatmağa bir koy ahir deyip, hey yalvardım yara. Goşut Şamiyev, Türkmenistanyň halk ýazgysy, Boşgy Halipanyň Atalar adly kitabyndan alyndy. Goşgyny edizgelli Hellen Fokody. Köp sag bolun.